Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 11-nji maý, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy salam dogan gepleşiklerimizi dinlemäge çagyrýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistan 9-njy maý Ýeňis bayramyny Rus propagandasynyň simwolikasy aslynda belletdiýen atlan çap eden habarymyz çekýär. Türkmenawat ýanyç beketlerindäki A95 bindiğiniň hili pes. Mawtumguly ýylynyň nyşany we ornarlar. Türkmenistan uruş veteranlaryny syýlaglatdyň atlan çap eden habarlarymyz hem köp okully. Şeýle-de 5-nji günnäki ýagdaýa görä Durdulyýew Arkadağ şäheriniň häkim wezipesinden boşadyldy. Çeşme türmede ýeten biznesmeniň daşary ýurtdaky aýalyny howp paganýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleyijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmaňyza çagyrýar. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükläniňizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3-üň indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunny mail ugradym. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny yer we korrupsiýa meselesine degişli soňky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Sayet etrawyny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lewap welaýatynyňky Türkmenawat şäherindäki we Sayetdaky howpsuzlyk işgärleriniň tas ählisiniň diýen ýaly mellek yerleri bar diýip Azatlygyň yerli habarçysy Anamdar Çeşme salgylanyp habar berýär. Türkmenawatyň şäher polisiýa bölümine işleýän ofiseriň anonimlik şertine beren maglumatyna görä, öz gulluk wezifelerinden bekanun peýdalanmagy gowy görýän howpsuzlyk işgärleri ýerden ýöneköy kärnäçileriň alyp bilmeýän girdejilerini alýarlar. Emhemanyň Lewap welaýat bölümine işleýän ýöneköy sürüjüniň ýa-da praporşygyň hem saýatda mellek yerleri bar. Olar esasan mövsümleýini käşir ekmek ýa ekdirmek bilen meşgullanýarlar. Käşir biznesi şolaryň eline diýsek hem bolar, ýaşaýan ýerine ýa-da daçy ýerlerine ýörüýti ammar gurup käşiriň çygylygyny ýetirýän, soň bazara çykaryljak önümleriň agramyny azaltman saklaýan howa şertlerini döredip sowadyş ulgamyny sazlap, haltalara salan käşirleri gerek wagtyna çene saklaýarlar. Deyip Azatlygyň Çeşmesi aýtdy. Onun sözlerine göre Lewapda ýylyň dowamyny bir neçe gezek käşir defisiti, ýagny ýetmezçiligi döreýär we howpsuzlyk işgärleri bu defisitden gowy peýda görmegi öwrenipdirler. Mundan başga Çeşmeňiň tasdiklamagyna göre milli howpsuzlyk işgärleri beýlek kärnäçileri ýa käşir satýan adamlary gorkudyp, olaryň ellerine käşirlerini ardan wakadan satyn alýarlar. Bu ýagdaý ýagny beýleki adamlaryň käsirlerini ýygnap almaklary olary emeli ýagdaýda gytçylyk özlerine gerek käsir defisitini döretmek mümkinçiligini berýär. Şol defisit dörenden soň olar öz toplan käsirlerini bazara çykarýarlar. Deyip polisiýa bölümindäki Çeşme Azatlyk Radiosyna aýtdy. Şeýle-de anonimlik şertinde gurlaşan ofiser milli howpsuzlyk işgärleriniň etrap polisiýa bölümi bilen gowy hyzmatdaşlykda bolýanlygyny görüň berdi. Olaryň aýratyn gowy gatnaşýan polisiýa işgärleri bar. Şolaryň kömegi bilen türmeden boşap gelen ýa-da polisiýanyň hasabyna duran adamlary mugtuny diýen ýaly diňe iýjek işçegini berip öz mellek ýerlerini işledýän howpsuzlyk işgärleri hem bar. Deyip Azatlygyň polisiýadaky Çeşmesi aýtdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň
Türkmenistan'daki yer korrupsiýasyna bagyşlanan ýürüýte gepleşiginiň leýärsiňiz. Adatlyň Marsewtindäki habarçysy hem welayetdäki gowy, suga ýakyn ýerleriň häkimlik, başlyklar, öňkemellerler, Aşgabatdaky ministrliklerde işleýän adamlar, prokuratura, Milli Howpsuzlyk ministrligi, polisiýa işgärleri tarapyndan 50-100 hektarlap alınıp ussatlarça ulanylýanlygyny habar berýär. Başlyklaryň yerleriniň esasy bölegini gök, bakçy ekinleri, mal otlary, ýorunjy, mekkece ekilýär. Elbetde, göz boýagçylyk üçin buğday ekilen yerler hem bar. Ýöne ol buğdaydan alınan hasyl hem hökümete tapşyrylman çölle wakylýan marlara im hökmünde ulanylýar. Gowaçeken yerleriniň pagtalaryny bolsa birinji ýüzüni ýygdyryp, soň galan godalaryny çölläki marlara ekidip berýärler diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan kärenne saýtdy. Aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlaryň tasdiklamagyna görä, emellerleri degişli potrat yerleri büdjet edaralarynyň işgärleriniň hasabyna dolanyrylýar. Owalardaky sady daýkanlaryň yerleri, olaryň öz güýçleri, şol sanly çağalaryň, aýal gyýlaryň zähmeti bilen saklanylýar we bejerilýär. Emma emellerler, häkimlikler bilen bile bolan soňlar büdjet işgärlerinden pul topladyp, potrat yerlerinde işleýän, hakyny tutma adamlaryň hakyny işini ýitirmekden gorkan çäresiz raýatlaryň hasabyny töleýärler diýip Adatlygyň söhbetde aýtdy. Pagty ýygym döwründe her işgär hakyny tutulan günlükçe gününe 40-50 manat pul berýär. Büdjet işgärleri ýatymlyk gidip işleýän işgäre 400 manatdan pul bermeli bolýar. Her edaradan ýatymlygy 10 gün işlemek üçin 15 büdjet işgärinden pul alýarlar diýip ýagdaý gowulýan ýaşaýy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, buğday ýorow döwründe hem edil şunyň ýaly mejbur çärelere ýüzürilýär. Buğday ýorow döwründe büdjet işgärlerinden ýygym üçin eýlip 30 manatdan pul ýygnaýarlar. Gowaça tog başlanyna bolsa işgärlerden günnelik 30-40 manatdan pul çöpleýärler. Şeýlelikde emellerleriň potrat yerlerini ekilýän ekinleriň ýetişmegi ýygnalmagy üçin olaryň öz ýüwlerinden kän pul çykmaýar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Bu iş usuly aýdylmagyna görä emellerleriň bakçy ekinlerinde işledilýän adamlara hak tölenenine hem ulanlyp bilinýär. Täsirli adamlaryň gök, bakçy ekinlerinde işleýän işçileriň aýlyk haklarynyň hem belli bir bölegi büdjet işgärleriniň hasabyna ýapylýar. Welaýatyň Üçtepe, Ogulhan, Zähmet daýkan birleşiklerini Sakarçaganyň Çaşkyn owasynyň aňyrsynda ýerleşýän potrat yerleriniň ählisi täsirli adamlar tarapyndan eýlenen, köp ýer hususylaşdyrylan, 99 ýyllyk şertname bilen berilýän mülk yerlerindäki gowy yerleri emellerler kärenne hökmünde alýarlar. Soňra 4 ýaşyl geçenden soň häkimlik bilen gurlaşyp ol yerleri satyn alyp hususylaşdyrýarlar diýip yerli hünärmen aýtdy. Aýdylmagyna görä gowy yerlerden yer alýan emellerler yer mümkinçiliklerini çölle waktyrýan mallaryny otym bilen üpçün etmek üçin hem gowy peýdalanýarlar. Gowy yer alýan emellerleriň mallary hem saýlama mallar. O Huzurluk Ministrligi bilen gepleşip daşary ýurtlardan getirilýän süýtli, etli mallary öz hasaplaryna geçirýärler. Sady daýhan potrat yerini azap edip dahoda garaşýar. Şol pul bilen çykdajalarını ýapjak bolýar. Emma emellerleriň bu hili aradasy ýok. Olaryň möhümi bir telefon jaňyny bitirilýär diýip Adatlygyň başga bir söhbetde aýtdy. Şeýle-de emellerleriň pagty buğday hasylyny tapşyran hökmünde galp resminama almagynyň hem ören aňsatdygy habar berilýär. Emellerleriň yerleri köplenç olaryň daşgynrak garyndaşlarynyň ýa anamdar tanyşlarynyň adyny resmileşdirilýär. Olary garrap pensiýa çykanyzda adyňyza ýazylan potrat mülk yerlerinden peýda görürsiňiz. Hiç ýerde sesiňizi çykarmaň diýip tapşyrýarlar diýip bir daýkan aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä diňe potrat yerlerde Ogulhanda ýerleşýän howdanlaryň hem belli yerleri hususylaşdyrylyp özüniň görýän adamlara berilipdir. Garawun kanalynyň kenarlaryny balyk tutmak gadagan edildi. Bu ýerde balyk tutmak üçin balyk firmalarynyň ruhsat berilen işgär bolmaly. Kanalyň käbir ýerleri Milli Howpsuzlyk işgärlerine degişli. Ýöneki adamlar ol ýerlere barıp bilmeýär. Sebäbi bu ýerler berk gorulýar diýip ýaşaýjylaryň biri odalky gowy günleriň geçenligini aýdyp berenli.
emellarları degişli zey kanallar, mülk yerlerindäki ýaplar gadylýar, arassalanýar. Emma owa adamlarynyň ýaşaýan yerlerinden geçýän zeykeşler ýaplar gadylman gömülüp ýatyr. Sebäbi häkimler owa adamlarynyň awadançylygy, durmuş şertleri bilen gazyklanmaýarlar. Olar diňe emellarlaryň hyzmatyna, geňeşlikdäki ähli tehnika baýlaryň işini etmeli. Daýhanlaryň nowaty diňe başlyklaryň işi gutarandan soň ýetýär diýip azatlygyň anonimlik şertine urlaşan söhbetde saýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, geňeşligiň owa huzulyk işgärleri owa ýerlerindäki ýaplary, zeykeşleri gazdyrmak üçin öýme-öý aýlanyp hozalyklardan pul toplaýarlar. Türkmen häkimetleriniň şol sanyny odalyk häkimleriň we beýleki täsirli adamlaryň ýüzürýän galplyklary baradaky maglumatlar köp bolmasa-da wagtal garaşsyz neşirlere syzyp çykýar. Ýöne ýurt ýapyk bolan soň olary ýerine barlamak kyn bolýar. Şol wagtda bu hil maglumatlary syzyrýan adamlar howpsuzlyk aladalar sebäpli özlerini paş edip biljek detallaryň köpüsini, şol sanyny wakanyň anyk bolan ýerlerini hem gizlemeli bolýar. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, bu ýagdaý ýer we daýhançylyk bilen bagly korrupsiýanyň köplenç açylman galmagyna, gözipeli adamlaryň gorugsyz raýatlary mümkin bolýarsa kän we uzak ezmeklerini gowy şert töredýär. Owa ýerlerindäki yer korrupsiýasy baradaky maglumatlar diňe azatlyk radiosyna däl, eýsem beýleki garaşsyz neşirlere hem gelip gowuşýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň habarçylarynyň golaýda çykaran maglumatlaryna görä, mysal üçin Lewap vilayetiniň Darganaty etrawynyň owa huzulyk birleşiklerindäki suga ýakyn ekrançylyk ýerleri ýasama adamlara 10-15 hektardan beýkanun ýagdaýda bölünip berilýär. Düýbi Wenada ýerleşýän neşiriň maglumatyna görä, gürrüň edilýän mellekleriň hakyky eýeleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we prokuraturanyň yerli bölümleriniň işgärleri bolup, ol ýerlerde gowaça ýa-da buğdaý därle has gowy girdeji berýän gögönümler ekilýär. Aýdylmagyna görä, bu ýerleriň eýeleri ekiş we hasyl mewsüminde günne 50-70 manat hak töläp, işsiz ýa-da öz ýeri ýok adamlary hakyna tutýarlar. Halaç etrawynyň Sultan Ýazgala, Rahmançaga geňeşliklerini baý adamlar ýerleri giňeltmek üçin gömülen zeykeşleriň geçen ýerlerinden, suga ýakyn ýerlerden 25 hektardan kärennesine yer alýarlar. Olar daýhan birleşigine hamala paýta öndürmekden alynan girdeji hökmüne 7000 manat töweregi töleýärler. Ýöne esasan gögönüm we gagun öndürüp ýetişdirýärler diýip habarda aýdylýar. Bu ýerleriň howpsuzlyk işgärlerine ýa odalyk emellarlara berilmegine diňe daýhan birleşikleriniň ýolbaşçylary jogapkärçilik çekmeýär. Suga ýakyn ýerde gömülen zeykeşleriň ýerine açylan ekin meýdanlarynyň bölünip berilmegine Suw hojalyk müdürliginiň wekilleri hem gatnaşýar diýip Türkmenistanyň Kronikasynyň yerli habarçylary habar beripdir. Azatlygyň habarçylarynyň hem habar berişi ýaly adat kärenneçilere yerlerini gök, bakçy ekinlerini ekmek köplenç gadagan edilýär. Olar kärenne ýerlerine gelýän ýaplary hem öz güýçleri bilen arassalamaly, arçamaly bolýarlar. Suw nasowatlaryny bejertmek üçin hem çykdaja edýärler. Türkmenistanyň Kronikasynyň ýazmagyna görä, bir kärenneçi gamyş basan ýabyň 150 metr ýerini arassalatmak üçin ekskavatorça 750 manat pul töleýär. Pul bolmadyklar bu işi el güýji bilen etmeli bolýar. Neşiriň geçen ýylyň güýdüne beren maglumatyna görä, owa adamlarynyň köpüsi paýta ýa-da buğdaý hasylyny ýetişdirmek üçin maşgala bolup bary ýogy 2-3 hektar yer alyp bilýär. Emma her daýhan birleşiginde 20-40 hektardan yer alýan kärenneçiler, öňkü kadylar, prokurorlar, häkimler hem bar. Olaryň odal zeykeş geçen ýerlerden, hasaba alınmadyk ýerlerden alan ýerleri hem bar diýip garaşsyz neşiriň golaýda çap eden habaryny aýdylýar. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu mesele barada sizden nähili pikir garaýşlar bar. Egerde owa ýerlerindäki yer korrupsiýasy bilen bagly maglumatlaryňyz bar bolsa, bize ýetirmeňizi haýyş edýäris. Biz siziň şahsiýetiňizi gizlilikde saklarys. Hormatly dinleýijiler,
Şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.